Bismillahirrahmanirrahim. Yöne perişte näme? Dogany kabul etýän ferişte. Erheleň arasyna olfat mehabbet berýän ferişte. Şol Hudaý Taala tarapdan gelýän nemet de ferişte bilen gelýär. Agzy birlik nemetdämi? Gülüp ýaşamak nemetdämi musulmanlar? Ýatanda rahatjak ýatyp ýeňiljek turmaklyk nemetdämi? Nemet Hudaý Taala bilen bolýar. Ve her Hudaý Taalaň da razylygy boljak bolsa ferişte musulmanlar bolýar. Bir ulamalar 12 däne zat sanapdyrlar öýden periştany gaçyrýan zat diýip. Pes öýde taplo gerekdäle musulmanlar. Guşyň içinde zahir etmeklik, kompýuteriň içinde zahir etmek, ýa bir aksike komodyň içinde, albumyň içinde bolsa, komodyň içinde görülmeýän ýer bolsa, muň müşkil ýok diýe ulamalar. Jeleseler goýdular. Olakan jelesaty dini bolar, şonu şu netije ýetildi. Aksike guşyda bolsa, ramda bolsa, başga ýankaýdan ýerlemde bolsa müşkil ýok. Emma taplo edilse şolayda ferişte gelmeýär. Ferişteň de bereketlerini ýan aýtdy musulmanlar. Bire aks bolmalar öýde taplo edip. Yine feriştany gaçyrýan zat dogan garnaşy bilen öz erkek dogany, ennesi, dädesi, ogly bilen kepleşmän gezip beren bolsa, sile-i rahim bolmasa, sile-i rahimin de hatda agar salam diýada, salam aleyki ýok, kine kuduletli gezip beren adam öýünden ferişte gaçýar diýipdir. Biri de yetimin hakyny ýan adam. Bula arada rawayatlar var, men rawayat aýsam wagt geçip barýar. Yine biri it ýangurlyň geçdi. Yine bir de bir öýde gıýbat edilse, musulmany yamallansa şu öýden perişte gaçýar. Bir de bir wenne Huda Allaha, Allah lehzesini hatta şondan muhafizat edip duran ferişteler da gaçýar diýipdir. Biri de ahenkden gaçýar. Biri de bir wenne Huda dünýeden geçipdir. Şoň izini ayat diýsen sawully, çadyr diýsen ýykylly, her kim öz zendigisi bilen şonu ýada salyp gyýgyryp kellesine wurup beren aýally gollar wali erkek adamlardan aýok. Şon ýalyk naýha diýe ölük öz goşup özüni joşdurup berse, bu öýden näme musulman dogally ferişte gaçýar diýipdir. Göz ýaş etmeli, gıýkçyk etmeli. Göz ýaşy şeriýet ejada beripdir. Emma gıýkçyk etmäne ejada bermändir. Bir de olakan günäler vardır. Zina ýalak, meşrubat ýalak, arak ýalak, olakan günä diýip sanalýan zatlar öýde bolsa, şu öýden perişte gaçar diýipdir. Biri de ey musulmanlar, doganly waýdýan men özüm de ejra etmeli, siz de ejra etmeli. Ferişten hiwara gyny görýän zatydyr. Soğan bilen sarımsaň iyisi. Soğan bilen sarımsak hiwara gawy zat, şefa zat, mesref edilmeli zat. Ýöne şon iýeňden sonra öýüň penjarasyny açmaly, hulasa hawa degirmeli, näme etmeli? Soğan bilen sarımsaň iyisine ferişte durbilmeýär. Biri de muhaddarat, tüsse durbilmeýär. Tüsse hiwara jyllar aşyp. Tüsse durbilmeýär ferişte. Bir ýerde tüsse ýanyp duran bolsa, porsyp duran bolsa, şon insan bilen ferişteň bir nisbetişi fe innel melaikete teteazza mimma yeteazza minhu'l insan. Şonu ferişte cemaati bir zatdan aza çekýär ki insan şondan aza çekýär. Billidämi men ýanyma bir nefer gelse sarımsak ýem bolsa, isinden men aza çekýän. Gerçen mehabbetim aýyrmasam da aza çekýän ferişte de şeýle diýipdir. Onuň üçin Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Her kim şu iki däne ajmy ýwany ise, bir soğan, bir de sarımsak ise, millete de eziyet berjegini bilse mescide gelmesin diýipdir. Mescitten kawmak däl. Yo, men şonu iýenläme bir zat edeň ki eziyet bermesin ýanymdakilere. Aham yine bir dahile parantez görüň, bir ayat giyceler vardır, doğa kabul bolýar. Sen agzyňdan bir doğa çyksa ferişteler akitýär. Gadyr giyceler vardır. Agzyňdan bir doğa çyksa ferişte alyp gitýär, şo giyjelerde şun mesref etmäýliň. Sonu haram tarakky bolamasyn ha. Hudaý Taala bir zat halal edemasa şu iki däne nemet de halal. Nemet öze mesref edilmeli. Ýöne perişteň ýagdaýyndan çyrym aýtýan bu gurrunlar. Edilmese o täki doğa basym kabul bolar ýalagaýym sırmarlar. Biri en atasyna kan anjydyp eziyet berýän bolsa, ýene bir öýde fahişe bolsa, fahişe diýdi, mehrem namehrem raayet bolmasa. Bayat zina bolmak däl.
Mehrem namehrem bir-birini gözlep duranmasa, bir sıfırda oturanmasa perişte kaçtı diptir. Biri de cevalla. Ve Müslüman doğulda size dedirsiniz, yönü edilmezler, in haram öydegese ferişte kaçıya diptir. Tek gelecek namazda çellim ecada, namazın vakti bollu, eyyem suva düştü, namazını geçirmedi, Huday Teala o sebeple tutacak değil. Ama şu in haram gezip özünü pek saklamasa, o ey Müslüman doğulu ferişten kaçırıyanlar. Perişti diýmekden hedef de insanın iki gerşinne näme emel eden bolsa sağ gerşinne sogap, çep gerşinne de günahsyny ýazyp duran ferişte bir her hille aragy çasyn, her hille zinadasyn, bir feriştele gitmeýe, bir memuriyette. Ve her hille haram ýagdaýda gezip bilen bolsa Hazreti İsrail aleyhisselam da gelýär janalmana. Bizim gurrumyz rahmet getirýän, nemet getirýän, sen dogany Hudaý Taala alyp gidip aramışy sebep bolýan bir Hudaý Taala'nın bir iýerýän ferişteleri var. Şu ferişteler gelmeýär diýdi ey musulmanlar. Ýanky it barada. Ey musulmanlar, it fakat iki ýerde dogul. Biri haraset bolmaly, bir de siyadet bolmaly. Haraset diýdi negahbani. Haraset boljak bolsa evvel öz haýadyňdan, meselen haýadymdan muhafazat etjek diýen haýadyň içine goýmany ejazasy bar. Ýoly gelip saklamany hiç kimiň ejazasy ýok. Yol bizim camiada yaşap beren adamdan köpsü yolla geçene mızahım. Ondan sonra harasetli edip bilecek it bolmaly musulman. Yöne kıyıkçık bolsa veydazı yok. Mesela bir oğru gelse, oğrun öhdesinden gelip bilecek bolsa, oğru bilen tanışı tanıyan bolsa, ehli bilen gayri bumi adamdan saygırıp bilýän bolsa, ya her kim geçti, men ne geçtim yürüpdi, o da geçti yürüpdi, käde öde yezine de yürüpdi. Bulan hem mesela Müslüman Hudaý Taala'nın yanına mesuliyeti var. Evvela siyadet, seyitten çireyim, o da talim şoda olsa, bir de harasetten çireyim. Ey Müslümanlar, şu it, heyvere Hudaý Taala'nın yanına hormatı saklanmalı ha. Hazreti Şah-ı Nakşibend Behvettin Pir, eşitýänlersiňiz Hudaý Taala'nın söýen bendesi, hoca dogullardan, Hazreti Şah-ı Nakşibend Behvettin Pir bir wagt gayrada Ceyhun derýanyň kenarynda duqa bir nefer şu zamanna Hudaýyň dosty barmyka? Ay geçen zamanna gawga weliyle bady diýeni bolýan işallar ojaklar bady. Şu zamanna barmyka diýip duran ýagdaýda Hazrat Şah Nakşibend 17 ýaşynda, şonu Hazrat Şah Nakşibend uluhan adama diýipdir ýaşly. Sen her asyrda Hudaý Taala'nın söýen bendeler bardyr. Hatta şumat bir ýaşap beren Hudaýyň söýen bendeler bar. Şu Ceyhun derýak tersine akdıysa ters akar diýenne şada Ceyhun derýa ters akmany durdy diýär. 17 ýaşynda Hazreti Şah Nakşibend şeýle welide bolsa, bizim kitaplarymyzda takwaly kitap ýazýan kitaplarda gurrunmaly Hazreti Şah Nakşibendin Hudaýa ýeteniniň illaty bir wagt bir itin dogasyny aldy diýipdir. Näziri itin dogasyny aldy, bir lehleh worup duran tomsun günne bir it lehleh worup dilini çykaryp duqa, bir quyu bolmaly, quyuň ne tanafy we ne bederesi bar. Şonu Hazreti Şah Nakşibend şeýle karamet görülse-de, şu quyuň içine iýna kamda mübarek bir rawayetde kulaşy, bir rawayetde böwrügini alyp şu suwdan doldurakamda agzy bilen göňe çykaryp, ondan sonra şonu itiň öwüne goýup, it de şondan ýalap içip, ey musulmanlar, sonra Hudaý Taala'nın gudreti bilen ýanky it 4 aýagyny asmana tutup Hazreti Şah Nakşibende doga etdi diýär. Ite hitmet etmeli. Men bu gurrun aýtýanym iti ýigrenmeliydi däl. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, ite hormat eden adamlardan cennetde gören adamlar bar diýipdir. Bir iýiçki beripdir, bir zat edipdir, horlamanlar, hormatyny saklapdyr. Holasa ihtiram goýulmaly. Ýöne men aýtýan gurrun o bilen bile zindegi ýetmeliler. Şu mahal bir merisilik dörapdir täzelikde kullu jahanyň pezeşikleri şu netije ýetipdirler. Bir usterin gurrun şu mahal nabinaý, gözüň zayıf bolmaklyk. Aksar adamlaryň gözü zayıf bolýar, eýnek takanýar. Gadymda kan manjyda zayıflyk ýok. Nabina da kan alyp barýar. Sen etek sennäki jawan oglanlardan, meselen çağalardan, zatlardan şu nabinak sebep bolýan dertleň biri, uluhan dertleň bir şu itin üstünden gelýär diýipdir. Näzire diýsen ey musulmanlar, şu itte bir gursuk bar diýär. Elbette zerrebini
mevcudatlardan bolmaly. Bir gorçuk ba, şu gorçukdan 3 tanesi kafi insanı alude edip gözüni alsın diye. Şu itin her tüyünne de yumurtkalaya diye şu gorçuklar. Muni profesorlar, danışmentli gurrun beriye itin gördük diye, şu gezip beren itlerin her yüngünne 180 ila 150 ila 180 tane yumurtkalaya diye her tüyünne. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 1400 yıl bundan önce mübarek hadisi var. İti elle vermeyin deyiptir. Nämeden çirim? İnniyeti ve tilla. Şu itin en namını şu möcekle var, şu gorçukla var. Ola da kör olmaklığa nabinayik sebep bolýar, fakat 3 tanesi kefayet etdi. Her tüyüne 180 tane var. Ey musulmanlar, biz şahsen görýäs, bile ýaşap be, gozaklayap be. Hatta birentekler oğşaya etini. Bir yerde musulman beseni vati barsaga, bir tarafından özü yalıya, bir tarafından iti yalavati. Peygamberin söýýänler şoň. Perişte getirýän atmış ey musulman dogalla. Hatta şunu Amerikan profesorları şola netije alypdyrlar, bizim yurt olan kafirlerin yurduna beter hanege itken bolansoň fakat ýylda 10.000 nefer şo dert bilen aýrylýar. O kör bolup gitýärlerde ha, koldan dünýäden geçýärler musulmanlar. Ya yine bir virusdan biri itin agzyndaky loabyndan, suwundan bolýar diye. O virusda Asyada, Afrikada ýyla kemekem 10.000 nefer merisçiliklere giredip ölüp gitýär, aýrylyp gitýär. Kan adamlar tarfy taýyn aýrylýar diye, emma pezeşikler şonu pezeşke ganuny tahqiq etýär da sonra berresi etýärler, amar alýarlar. Asya bilen Afrikada bir merisçilikler bar, bir virusy ki itin üstünden o da agzyndan gelýär. Ýylda 10.000 nefer şo bilen gitýär. Yeni bir merisçilikler riýany dergir etýär. Olardan ýyla hatda agal kullu Koreýa hakykatan hesap edende 10 milyon adam şo bilen dergir bolup gitýär. We geň zady şey musulmanlar itin özü bolmasyn. It bir ýerde peşew adam bolsa, ýa it bir ýerde tezeklenmese şo tezeginden ne geçýär diýär. O bilen bile ýaşap be. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek hadisine aýdyn, hemmemiz düşünür. Peygamberimiz aýdypdyr: "Tahuru ina'i ahadikum" sizin gabyňyz halal bolar. "İza walaga fihi'l kelbu" şoňa it ýalasa. Sizin gabyňyza it ýalasa şondan. Şo gap pek bolar. Ayyan silahu sab'a marratin ulahunna bit-turab rawahul imam Muslim aleyhi rahme. Şo gaby 7 defa ýuwmaly bolar. Evvelki defede inni bir entek ulamalar diptir 8 tane bolýar diptir, bir ette ulamalar diptir, yok şo bilen 7 diptir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr 7 defa ýuwmaly bolar. Evvel 7 defa ýuwmakanda bir defa qum bilen ýuwmaly bolar şon diptir. Ulahunna bit-turab. Şon qum bilen gawja ýuwmaly bolar, ondan sonra 7 defa da suw bilen ýuwmaly bolar. Şonna pek bolar diptir. O hem şu mübarek hadisi qaw tahqiq edipdirler Hazrat İmam Azam Ebu Hanife ýalaklar, Hazrat İmam Ahmed ýalak radiyallahu taala anhum ecmaîn. O hem Hazrat İmam Azam dipdir 3 defa ýuwsaň pek bolýar dipdir. Halal bolýar dipdir, sonra şo gap pek. Şoň içinde suw goýulsa dährak gylybermeli. Ennamaňa degse nejessel. Beýleki aýemmeler Hazrat İmam Şafii ýalak, Hazrat İmam Malikler ýalak radiyallahu taala anhum ecmaîn. Ola dipdir şu 7 defa ýuwmasaň pek bolmaýar dipdir. Indi şu zamanyň alimler tahqiq edip bir profesorlaryň netijelerini görüp aýdypdyrlar 3 defa bilen pek bolýar. Emma içindäki viruslar 7 defa bilen aýrylýar. Hatta şunu tahqiq edenlerini şu iti yaladypdyrlar. O hamda azmaýşa goýupdyrlar virusun noli. Şu virus 7 defa ýuwanna aýrylmandyr. Bir defa palçyk bilen de ýuwanna o ham aýrylypdyr. O ham netije alypdyrlar. Heme pek bolmaly, halal bolmaly, tekin namaza geler ýalak. Oga bir de virusdan pek bolmaly. On Peygamberimizin ajazy ha ulahunna bit-turab. Önçe virus aýrlar ýalak. Bir qum bilen ýudipdir. Izinden 7 defa ýu täke pek bolar ýalak. Indi bir öýde ýaşap be, o bilen zindigi edip beren bolsa, ey musulman, bir merisçiligi bir taraf, o taraftan da Hazreti Cebrail aleyhisselam Peygamberin öýüne girmändir. O da wäde berenden sonra. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.